Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyzyň ýolbaşçylygyna hususy ýetişlerimiz ak bazarlamady. Halkyň gündelik sarp edýän azyk önümleri bilen öpçün etmek üçin ahlasly zähmet çekýärler. Çekýän ahlasly zähmetlerinden kemal tapýan Altynaçar Sowda öýü, hojuluk jemgyýetiniň işgärleriniň hem alyp barýan işleri barha ilerleýär. Ahly vilayatynyň Akbuğday etrawynyň çäginde ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Beýik Hojuluk Jemgyýetine süýji kökü önümleriniň 30 goly görnüş taýýarlanylýar. Özüniň datly önümleri bilen halkymyzyň arasyna adygan Beýik Hojuluk Jemgyýetine süýji kökü önümleri üçin gerek bolan ak un, güneşli diýarymyzda ösürilip ýetişdirilen bereketli buğdaýymyzdan alınýar. Arsaçylyk kadrlaryna aýratyn gözäçilik edýän Beýik Hojuluk Jemgyýetine işleriň sazdaşykly alınıp barylmak üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Bu ýerde öňürilýän süýji kökü önümniň ähli görnüşlerini ýylat arasyna aýratyn etsek bildirilýär. Bulardan başga-da bu ýerde buyurmalar esasynda dürli ölçegde süýjilikler beşirilýär. Durmuş, ýaş toýlarynyň, bayramçylyk saçaklarynyň esasy ýeşirinmegi bolan süýjilikler bedel aýratynlyklaryna da müşterileň istegine görä işiniň ustatlary bolan hunärmenler bezeýärler. İşte ýakyn bezelen datly önümleri bolan istegin gün saýyn artmagy. Bu ýerde zähmet çeken ustat hunärmeniň öz işlerini uly höwes bilen ýerine ýetirýänliklerini we bu uğurda öz tejribelerini artdyryp, täze önümleri halka hödürleýänliklerini habar berýär. Altynaçar Sowda öýü hojuluk jemgyýetine häzirki wagtda önüm daşamagy ýürütüleşdirilen awtologlaryň bir näçesi hereket edýär. Önümçilik kuwaty bir aýda 4 tonadan gowrak bişirilýän konditor önümleri şol awtologlar arkaly paýtagtymyz Aşgabat şäherimiziň bir näçe künjeginde ýerleşýän Beýik Hojuluk Jemgyýetine degişli bolan çaýhanalara we Sowdanyň kotlaryna bökdönşsiz eltilýär we müşterileri hödürlenilýär. Türkmenistanyň Kärdeşler arkalyşyklarynyň Ahyl Welayat Birleşmesiniň işgärleri Beýik Hojuluk Jemgyýetiniň işgärleriniň arasynda bolup, türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň hususiýetçilere, telekeçilere döredip berýän şertlerini ýaýwanlanyrmakda, wagt etmekde uly işler alyp barýarlar. Hojuluk jemgyýetiniň işgärleri özlerine uly mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimize hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza alkyş aýdýarlar. Şeýle-de olar ýurdumyzda giňden bellenýän täze 2025-nji ýyly ýokary zähmet üstünlikleri bilen garşylamaklygy özleriniň baş maksadyna urýarlar.